Bugün hepden başı demek YouTube'daki Atavatan TV kanalına Atavatan Yıldızlar gepleşigi yine de siz bilen. Men Pelvan Muhif. 2 minut dostlar. Edil şu an pauza basýaňyz, gönü bizim kanalymyza agza bolýaňyz şeýle-de bizim täzeliklerimizden ilkinji bolup habarly bolmak üçin jaňzagaç düğmesine basmagy ýatdan çykarmaň. Mehmanlar, bizim gepleşigimiziň bugünkü mehmany bizim söýgüli aýdymçy dostumyz Galy Ertede İsaty täzelik Goloyda Şafir payına münasip bolan aýdymçy dostumyz Zeyhun Atazyk. Ne bu dostlar Atavatan Türkmenistan Halkara jurnaly Atavatan Yıldızlary gepleşigini, şow gepleşigini mehmançylykda bolduk. Gatty gyzykly boldy, siziň hem göwnüňizden turar. Hemmeňizi görmäne çagyrýan. Zeyhun hoş gördük. Hawa sag bolun çagyranyňyza gepleşige gördüm. YouTube kanalyny gördüm, dinledim, söhbet düşürtdiňiz. Kasyp Ahmedi göwnüme ýarady. Gyzykly gepleşik. Sag ol. Menem çagyranyňyza begendim. Şafir pay gutly bolsun. Hemmäňize Hudaý ýetirsin inşallah. Begenlik bir gowy dostlaryň biri şeýle gowy fer pay alypdyr diýdik. Indi birinji bilen senden sorajaklarym Zeyhunmy ýa Goçmurat näme diýip ýürlenýär taňa? Zeyhun niye berelmi? Haýsyn halasyň ýürlenýär. Ýani aslynda hakyky pasportda Goçmurat at taklan. Hawa. Ýani Zeyhuny şu öýde kakamlar gowy şolady. Zeyhun. Ondan köp oğlanlarım dostlarım da məndən Zeyhun diýip mektep döwründen şolap gelýärdi. Şonna galy, ýani Goçmurat ýani aýmana iki tapar. Saňa ýana gowy elşýän Zeyhun aslında. Şeýle. Hawa. Zeyhun, seni çağırmadan öňürti men ýürüýär. Mumma diňe fennel aýdym seni mehman çağıramyzda on internetde işlerini seredýär, YouTube'da hypatynda ýazýar, näme täzelik döredipdir, näme işler edipdir. Bizene şeýler netije geldi. Zeyhun Atazyk diýilende birinji bilen YouTube'da zaproslaň içinde fenmenk diýip dur. Birinji bilen fenmenk aýdym çykýan eken. Ondan soň gözlegmesini çykýan eken galy berse de biziň elmede ene Instagram takypanda paýlaşypdyň, şahir paýyny alyp purtadan begençli purtadan paýlaşypdyň. Suratlaryny gördük YouTube'daky ähli birinji nawata çykýan kliplerini gördük. Taňa berjek birinji soragym. Sosial sahypalary, internet sahypalary soňky men bilişime görä we tomoşaçylaryň bilişine görä soňky 2-3 ýylyň içinde aktiw bolanyp başladyň. Ondan 10 ýyl aktiw bolanyň okdyň. Näme üçin we Zeyhun Atazyk diýilende edil soňky 2 ýyl 1 ýylyň içinde birinji ýadyňa düşýän aýdym. Fenmenki şulaýdym hakynda gurrun berseň, nädip döredi, nädip ýaýrady, şeýle-de internetdaky aktiwliň hakynda gurrun beräý. Aslında var şu internet uğruna 2-3 yıl bundan düşünüyorum, okudum ben. Düşünýän beýlek saytlar, yani Instagram, YouTube näle girmeli, näme etmeli. Yani şu wagt aslında gılgym ýalta men, ýaltarak barajak. Ondan ýaşam gidip barýar, ýaşam buly. Ondan ödülmese işäň diýip. Şonda şatlyk bara klip çytanýar. Şöyle uğrattı Instagram'a ona şuna şeydi girilýär, zaten paylaşılýar. Şonu gördüm men. Bolan bolsa şu 19 töwerek 18den soň. Şonu Instagram sahypam ulan başladym ýani aktivde. Düşündüm. Aktivde goýara ütgöş ladym ýok ondan. Soň klip edip başladym. Şeýdip ýöre dogradym. Aslında 2020 ýyl şu ýyl has bekdim isterdim. 20 dedin isterdim, yani 21'de has bekdim isterdim. Şoňçy patbeşiklerim az, şoňçy goşulyň diýip. Goşulyň. Awa täze gün täzelikler goýardylar. Diňe öňe işlemekçi. İnşallah. Şolary ýaly hemme zatlar şertlim, şertler döredip dur. O işleme diýen ýok, hemme zat gowy, nesip bolsa has köpräk işler. İnşallah. Sen men kaydymam. Näle? Sen men kaydymy ekizler bar. Meýlis mekan Jumaýevler. Şolar bizde işe girdi. İşe girdi. Näme? Nevitgaz medeni şöwrük merkezine dämi? Türkmengaz konserniň medeni şöwrük merkezi. Aýdymçylar, tansçylar, sadanlar, şota demer işe, menim şota işeýän. Şota şu ekizler işe girdi. Şonu aýdym işleýänden öňüm bilýänne, dawaşlarla işleşip görýüp şonu işledik. Aslında men jaňa edip şular ýalyrak sözler we aýşy sen men bir zatda alhamallym da. Sen men şular ýa sözler şundan bir zat edip bolarmy diýdim, olaram şu sözi alypdyrdy, bir küçük çağırdy. Şular ýa aýdym boldy diýdi bolym, dinledim o aýdym. Ondan ona goş oýdyk taýin etdik, bir kısan oglanlara dinletdim, ödüň şatlygy dinletdim.
kan edilir halamadı hiç kim. Menem on kan vermedim şolaydım. Beh. Awa. Soň Halamadım da ýöne jadyly kom. Aýmrada diýdim şeýle. Şunu goýa ýallay saýtyna duran var täýlaýdym mor diýip. Demetdim klivem etmedik oğlanlar halaman soň. men inne şu aşan sorajokdum. Näme üçin klivini giýjäge alyrdyň şulaýdym diýip. Edilmedi. Şolaydım. Kan bir. Olaram o taş töwerüňdäkiler gow diýse sen özüň şu gowmy haýy diýen de. Kan öwün bolmady adet etmekde şu iş sen. Men käne wonner ýöne. Awa, senem soňup başladyň. O haçan çykandy bilýän, sen şu ýylyň näme aşa. Awa. Ol 2020-ň başyna çykdy. Men şunu aýdyp dinledim bilýärmi? Şu wagt men Medeniyet Institututyna 3-nji kurs alyp, kursdaşlarymyz bilen kanikullary meýdana oturmana gitdik. Gidip barýardyk ýankyny biziň topormyzyň ulusy bar. Kursdaşlygymyz Aýgul ýanky Aýdymyň ulogyň ýanky boltugyna çatdy da şulaýdym açdy. Men näçe aýtdym saňa sen menki, sen menki. Şolar ýalyrak. Gitti ay bundan bir kelle girde bulaýdym dost. Ondan menem bilýär, baran ýerimde haçan ortaň telefonum şeydi video alyp berna. Ay şowun portretlerden üýşürdüm, alyp aşagyna ýankaýdym goýdum da sahypamy goýdum alyp. Bulaýdym. Mundan soň paftorda durda, diňe gaýtalamakda dur ýankaýdym. Şolar ýalyrak. Şonu diýip başladym, şolaýdym gatyp eken. Aslında ol 20-ň başyna geçen ýyl çykdy da şu innel men bir günüm onunla çara eşdi uğradım, adettim. Onun gudawa goýuldy. Adetde bolyn şu jadyla soň girip gördüm, prosmotr galyp gitip duralaýdy. Kän adam dinläp. Onun aslında kliyem gerek geldiler şolaýdym. Sebäbi taşary ýurtlarda da gawat gelýär, goýýarlar, kän goýýarlar. Kän internet sahypalarda akkauntlar goýýar. Şeýdi kliyem etdim. Şondan soň şey ýörär. Ondan soň ýanky başda kommentariýa berenler bar. Täze çykardyň we ýaman goýdym eken näde? Öň halamadyklar şonu bilen ok. Aslında şolaýdym şo. Beh, düşündüm. Şeýdi bir jygam bolsa, öz işlemde, zatlamda götürüp berdi şolaýdym bana. Onu şu görüngeren wakalardan bir netije gelsek, haçanda bir iş edeňde başardygyňça daşyňdakylar dinlemediň öňetmeli. Daşyňdakylar hem dinlemeli, ýöne onu esas halk baka berýär. Onu ol bir kadam gowurup, bir kadam gowurmanlar, onun üçin nemetler esas halk dinleýär, köpçülüge çykýar, şonu halk gowurdy, şo gowaýdym ýerde ýatan. Beh, düşündüm. Bu goloyda edil şol filmin kiýalak näme aýdymy tomoşaçylara wada berip biljek? Näme aýdym işleýär? Şu aslında bir kepdelikde klipni etdim gözleýmesin diýip. Gözleýmesin. Şu wagt şol gow diýenim kän bolyn ýöne aslında edil filmin kiýaly bolarydy we näme pikrim ýok. Ýöne üçin edil ýöne aslında onu nice olam 6 aý soň ýara awratda. Şolaýdy filmin kim. Ýöne gözleýmesin çykanda klip bilen bir aý bolsa bolandyr. Ýöne şu normal bar ýa. Prosmotr eladi, normal adamlar bilýär. Ýöne başga aýdyma garaşan şu täze bir aýdym ýazdyk. Aýdym özüm saýtlara berdim. Ölmem gowurdum olaýdym. Daşda hemmek şow diýe eşden. Ýöne şoňa klip etmekçi ýakyndyr şondan garaşan. Näme ýazmaşdy bilýärmi? Ýanky inne fenader 6 aýym gurrun edýär. 6 aýdan soňra meşhur bolýan aýdymlar hakynda. Ýöne şeýle bir aýdymlar bar, üstünden 10 ýyl geçýär. Üstünden 20 ýyl ana şondan soň moda bolýar. Nothing can stop me all the way to ine ýang moda bolup. Ýa bolmasa ey Macarena atam döwrüne was olaýdym. Yani innin moda bolýar. Diýmek şol eseriň özüň nesi beljegine bagly bolýar da. Nesi esas nesi bol. Aslında alam esas. Ýöne edýän işiň ýürek bilen etmeli. Berekallah. Zeyhun, biziň gepleşigimizde täze rubrika bar. Täze rubrikany Merýete sen gelmeň üçin taýarladylar. Bu rubrika düşünür diýip atlanyrlar. Inne biziň redaksiýamyz saňa 10 tane söz taýarlapdyr. Men şolaň hiçsinden bilemok, sebäbi maňa bermediler, ýa-ni Döwran aga da bermedi, oglanlar da haýyş etdi maňa berýär. Döwran agadan özü taýarlapdyr. Redaksiýan gydamy taýinapdyr hasdagty. Bu sözleň hiçsen bir-birine logiki ýygyderlik ýok. Düýünden sepleşen ok. Şol üçin kişmiş kitap diýen ýalak. Inne sen öňde 10 tane kagaz bar, şaýda hersinde de bir söz ýazylgy. Sen etmeli işin nämeden ibarat? Şo sözdüň haýsy sözdügini maňa şo sözü ulanmazdan düşündirmeli.
Öden nahar. Goý nähile sen gurrun bermen düşüneýin. Nimede? Gun bir söz bilen. Esa Türkmenlen bilen halayan nahary. Adam käwa yarosudrak bolanlar deden ya gatlaşlaşrak nime deyin. Yok sen Kıyın bolsun mu? Anfat bolsun mu? Anfat bolsun. Esa yaran o adam dümewlende. Cüce sorwa. Dümewlende cüce sorwa üstürlýärmi? Hawa. Yok balniçda ýatanda däl sen dümewlende. Öýde näme şert berýärler? Aziz edip. Onaş. Aa, Bellem. maşin sürýän. Sürýän. Ýol bar ýakan ýerde durýan. Çatrykda. Çatırkda. Çatırkda näme? Ýol ödäçil gullugynyň inspektory. Ya o asli köçede durýan wada. O da köçede durýar, o jan bak. Jan näme durýar? Çatrykda näme durýar? Ulo. Sana şu çatırk. Ne şeyle çatırk diýeli. Aa. Şonda sen gön hemme maşin geçip duran o şonda näme kalýar? Svitafar. Aa. Bellem. Ýerden turup ilýän zat esasy kiçike has känýär. Bu adany Ýerden näme? Mürəbbə, barýany diýär. şoň aşandan näme çalýan? Meske. Aa. Dogrymy? Bu da şu ilýany diýiş bolýan, ýöne näme? Renke ak. Renk ak. Aa. Qaymak. Aymak däl ýöne näme kesilýär da. Ak renkli kesilýän zat, ak renkli kesilýän zat, ak renkli kesilýän zat näme bar? Syryň doğan jigisi näme? Peynir. Aa. Türkmençe peynir bolýar. On syryň türkmençe peynir bolýar. Oo. Syr aslında Ruslan dedi. Ya düşün, syr beýle ýağlyrak görnüşä. Ya bu eşo ara ýalňyşmadan dudly peynir dikki diýýär. Ýalňyşmadan ýa-ni syr orsan dedi. Şona bilen awa. Ya orsan qypyn menem bilýän. Aha. Indiki Yer ýüzünde iň ýyllyz bolan aýdymçy. Freddie Mercury. Mene tanamam. The show must go Ya on. on ýünden rekord Queen ara. Başga ýere rekord koyan albomy ya birinji ýerde iň birinji näme diýär biljek ýa-ni Bolasyn aýdymçymy? aýdymçam tanysam edýär. Neme? Başga ýok. Neme? Yok. Zeyhun ata zıkmı diýip. Ya bilýär bu derece. Kim ma? Ay neme lay? Ol. Neme? Şu aýdymçylaryň arasynda näme özüňe planlar nöýden oklay diýilýär. On tansam meşhur, öz gatym meşhur bolup geçen. Lunu pachotka. Oo. Michael Jackson. Bu näme düşünürsem kam? Tak. Düşün. Aslında edebiyatda değişirler. Bu zan zat mı? Yok. Zansız. Misal üçün kitapta var ha plan zattık misal üçün kitapta edebiyat onun ne düşünürsem kam yaman kösenler ne? Aha. Bu predmet misal üçün predmet men doğru oraydı men kam bilemem. Misal üçün okuyan Misal şu yazgyn okuyan. şu yazgı misal üçün Aha. Men duyjak bolýan näme diýen ýa-ni gonşat edin özüň aýdyp ýalňyş aýmaýyn oýundan çykaýyn. plan sözlük. Birmin şu öňdäki listiň ýüzünde bam şu ýazgy. Oo. Makul sözlük. Oo. Ben men goýarýanladım. Ýerden turup. Yok man dişen. Günne 5 Çay. saat wagtyna dişen. Suw. Sen sportsmen limonun suwy. Ya. Arasy suw. Arada. Kofta. Qarada diýen bolýar. Kitap ýa-ni emma. Depter. Kitapda da öwrenýän. Jurnal. Kitapda da öwrenýän ha. Hawa. Aha. Onu öz okanlaryň ýazýan misal üçün. Depter. Yok. Şoň agasy, bolýan. Depterge bir agat. Yok, önde goň ýetýän şoň näme?
götürýän belli uçun. 48 listlik Şu depter götürýän sen. Awa. Ya misal üçün o da deptere ýerä döne aýdymla misal deptere ýazymda da ýuqaçyk aýdym näme ýazylýar. Aýdym näme ýazylýar? Deptere ýazylýarmy gaýa? Ad näme? Standart list. Yo, standart list aýdym ýazmar. Buna standart list. Näme ýazyk men başga? Näme ýazýan? Şon deptere ýaz başga näme? Noto. Bloknot. Awa. Bloknot ne? İnsan kanlı. Türk men aydın şıqıylam zinanamdan ad familya fi. O var yani Türk men aydın şeyler. Qıylardan mı? Leyla Şadır diýwa. Yok, täzeklerden. Mehri. Täzeki diýen men o ýalňyş düşünmedim. Täzeki diýen sebäbi şu döwrüm. Öňe aýdýar bu ýyl. Ýöne şu wagt has öňümdiň. Ani aýlrak stil aýdýar. Her hil stil aýdýar. Sunnatly ýaman. Belki bir aýdym aýdyp berersiň, gönü bilerin. Deme. Esasy aýdym aýdyp bereňär. Qurban olam söýüleniň adyna Zöhredip söýer ýardan aýyrma. Ya gurbalaşdyrdyň. Yar diýip ýanam men şirin janym o. Evet. Söýülim gidermi men. Yani birlerde düşündüm şu an. Birlerde düşündüm şu an. Yani dekin aýdym şarady gurrun edilla. Awa. Sen aslında ýöne sana şu dekin dedim ahlat etsem daha çıkmam kan yani bagşa ýöne. Ya iň bolmany diktir çykyp tura. Ya şan bilen gidiver oğam tuvalım. O var yani. Selvi tawaklyjy. Awa tanadym. Minnettar. Selam. Sen aýdymdan düşümde görýändirin. Şu gün 2 oktyabr, merhamat tomoşaçylar, siziň hem ünsiňizi çekmek isleýän şu gün nämde biziň ýazgymyzy edýän günimiz 2 oktyabr. Gepleşik we näsip bolsa bir hepdeden YouTube kanalymyza çykýar. Şu gün bilýän nähile gün. Şu gün megerem bütün dünýäni ütgöden dip alaly. 2 oktyabr elektron poçtaň doglan güni. O diýmek näýdi? Ine. Şu adama Ray Tomlinson diýerler. Ine şu belgejige bilýän. Biz sabaçka diýär, diýär. Ine şunu döreden adam. Galyp etsede 1971-nji ýylyň 2 oktябryna elektron poçtanyň doglan güni. Ol gün BBN Technologies kompaniýasynyň işgäri Ray Tomlinson ine şu adam bolýar. Ilkinji elektron haty guradiýar. Bizine häzir wagtda Gmail'dan guradiýar, Mail.ru'dan haty guradiýar. Iň birinji ana şow nugurdyrypdyr 2 oktyabrda. Ol şeýle de ol hemmemize meşhur at belgesiniň awtory. Biz oňa minnetdar. Ine. Inni mesela şu soruň üstü bilen näkilek bir tema getiresim geldi. Ine şowun elektron poçtaň doglan güni. Ýöne umuman internet aleminden we internet sferasyndan, sosial ulgamlardan daşda bolan aýdymçylarymyz bar. Şulara näme maslahat berjek? Ýanyp duran talan, ses tarapdan, sıpat tarapdan söz ýok. Ýöne ay dost, maňa ýanky sen aýdyşyň ýaly Instagram diýmesen ay, ýanky Google diýmesen ay, zat. Şulara näme maslahat berjek? Aslında internet doğru var abi. Şu wagtda şu döwürde internet ol gatty öňde däbi edýän işiňi kanyş beýleki o disk gaýradýan olaram kömek edebilýär. Ýöne köp adam el degmeýän üçin kimiň eline telefon, telefonla. Şu internete girip da 70% internet nemem kadýar. Men maslahatyma hökman girmeli, edýän işiňi görkezmeli, adamlara paýlaşmaly. Hökman internet ulanyp maslahat berýär mene. Ulanmaklaryny düşün. Qadimi Italyada, qadimi Italyada adamlaryň inni pasporty bolýar, biziň adat pasportymyz. Pasportyň içinde şu wagt nämeler bar? Surat bar, teň jynsyň ýazylýar, doglan güniň, adyň, familiýaň, ataň ady, nirde ýaşaýanyň. Ýalňyşmasam soňky pasportlarda barmagy da moýlar diýen, edil anyk bilemok. Qadimi Italyada adamlaryň pasportyna onuň sesiniň tembry ýazylýan eken. Planşa diýip. Näme üçin sesiň tembry adamyň tebiği tarapdan aýratynlygy we ol hiç wagt ütgemeýän bir aýratynlyk diýär. Inni men taňa berjek soragym nähilek. Aslında aýdymçynyň durmuş ýoluna, aýdymçynyň kärine ses birinji nowatda. Sen pikiriňçe nähilek? Ses tejribeň üstü bilen kämilleşýärmi?
tecrüben üstü bilen. Yıllan geçmeye boyunca şu fet güýçlenýärmi ýoksa amam şu çağa doglanyny dogo zihini bolup döremelmi? Sese var hukma yılın. Men üçin men aslında öňde men özümde dogo zihin ýok. Bahasap edem o. Sen aslında sportsmeniň dämi? O aslında men spor dolunan emeden. Ýöne kakamyň özi bagşy bolan. Ha. Onun aýdýady, aýdymla eşdýädim ýöne kendir şoňa hüwüsden bir ken nemet barama. Ha. Soň men o spor taşlamaly boldum. Öz nemeligime görä, ýarafyldyga görä taşlamaly bolup aýdymy ünsärdim. Ýöne aslında menne dogo zehin ýok. Dogo zehin ansa temmekşä berilýän nada däl. Ýöne ahlas, esas ahlas. Şu ahlas edip şu ken toýlarda, latlarda aýdyp şu adam şu dinlendiğince şey ahlas et siz ütkäbilýär. Hukman ol bir yerden şu esas öz içinde köwüsleýän içindäki. Ýöne siz soň neme bilýär? Men aslında aýdymam bilmem. Dogrymy? Ne? Bilýän kakam aýdýar adetja ton näme ýene orada olaklara bilemokdum hiç. Ýöne özüm hüwüsme görä aýtdym, şu ýylyň geçmegi bilen öň halk aýdymam aýdýadym. Ýöne şoňa bir göwnüm ýeten okdur, o bahada beren okdur. Şo döwürken halk aýdymy dinläp, urjut dinläp berenim ýokdy. Onu estrada neme dip başladım. Estrada amam öwürlük däli. Ha. Ýöne soň ne halk meni aýdyl neme dip durjakka dinleýändir men dinleýänem badyr her kim dinleýjidi bar. Ýöne şu wagt has eter halk aýdymma ö deňduşum aýdymçy dostum ya yeni bir halk aýdymyň köpelip diýerler. Halk aýdym sana gowy elçýär ya diýişleri alam şu ýyla geçip halk aýdym men köpeltdim. Türkmenova teleýaýlygyna tomuş edýänsiňiz. Ýa-ni milli eşikde doğanly telip etmiş. Tilla senin ışığında halipalanma. Göktepe'de Hocan Normanov fa ana şolon aýdymlaryny te arsanata şolon aýdymlaryny emetdim tesme gowy elşýär. Demek sen özüňe halk aýdymlaryny has ýaqyn görýäň-de. Iki ýolum aslında halk aýdym aýdýany ol taşsap bolan hersini dinleýjim. Ýöne halk aýdymy köp baha berýän ken. Estradadan halk aýdym maňa sana şow elşýär diýen ken. Düşün estradadan diýjek bolan. İki ýolum ýöred berme. Ýok man diňe halk aýdym aýtmaly dilýän lat ýok. Beýleki ýolum meni ýanky sen menki dinlenä. Şolar ýalyk o ýolum edbermen. İşe bermeli gara ýanky diýäniňem ýok man zihin bolup adama tanap söýdirmekde. İş ýap wagtyň geçmegi bilen sesin ütkäp gowlanyp şolar ýalyk neme diýilýär pikir edýän mene. Düşündüm. Ay näme diýeli geljekki işleňde ähli proýektlerinde saňa diňe üstünlükleň ýar bolmagyna arzu edýät. Goý tomoşaçylaryň seni bir gowy işleň bilen tanysyn, halk aýdymlaryň bilen näme öz dinleýijilerini tanysyn, galyp estrada aýdymlaryň öz dinleýijilerim ýetik. Seni gowy işlerde tanap bir üstünlükleň bilen mübarekläp durmagy bir denetýetsin. Net bar. Enne Ceyhun biziň gepleşigimizde megerem tomoşaçylarymyzyň iň gowy bolýan rubrikasy bardyr. Howa ýok diýip atlanyrlar. Biz seň üçin 35 saat soragy taýýarladyk. Seni ýekeje çykalyga bar, sen ýa howa ýa ýok diýip jogap bermeli. Özüm gaty çalt jogap bermeli. Pikirlenmäne senden gaty gitse bar ýarym sekund wagtyň bar. Taýýarmy? Amma hiç wagt ýok. Eger. Bolýar. Tomoşaçylaryň iň gowy bolýan sahypasym ineşi. Gitdikmi ondan? Birden turşuňa telefonuňa seredýärmi? Garp bolup gördüňmi? Ýok. Telefonuňda parol saklaýanmy? Öýde sen hojaýynmy? Puluňy başgalara ananyp bilýärmi? Ýok. Bir wagtda aşyk boldyňmy? Sende utanjaňlyk barmy? Uğratmaly däl adama ýalňyş SMS uğratdyňmy? Kime? Öýdeki. Özüňe verilen sowgady, başga birine sowgat berdiňmi? Sybark edip bilýärmi? Ýok. Arasynda işiň bähwidi üçin özüňe yaramadyk zat etdiňmi? Dukandan alan harydyň bahasyny tölemegi ýatdan çykardyňmy? Şundanam? Ben soň berdim. Soň berdim. Dostuň telefonuna SMS-i özüne bildirmän okadyňmy? Ýok. Öz sypatyň üçin utanyp gördüňmi? Ýok. Meşhurlygy ýitirmekden gorkýanmy? Häsiýetini halamayan adamyň bilen gatnaşmaly, işleşmeli boldyňmy? Boldum. Restoranmy ýa-da gaptoy? Gapap. Hukma howa ýok. İkisinden biri. Restoranmy ýa-da gaptoy? Gaptoy diýär.
Nomerini soranlarını, üçük nomerini verip gördün mü? Awa. Yürek kıskınç, kaçer bet yürek kıskınç toyda olup gördün mü? Awa. Pelwanlık koyup kovalıp barcı mı? Awa. Sağ ol. Sağdanlaların içinde her toyda qaharın getirýän barmy? Awa. Bol öň. Öň wady. Özüňde üýtgödesiň gelýän zat barmy? Ken. Toya baranda sen bilen selfie düşdüler, begenýänmi? Awa. Nahardan soň barmaňy ýalak gördüňmi? Awa. Ha başgalan kyny. Ya. Edel etip bolady ýoklar. Aýdyny sagat. Yo çağajyklan kyny awa. Yani internet göremem. Awa. Oglanlar bilen otýar, kan halamayan aýdyn şeň gurrun gidilenne, gurrun edilenne onuň agzyna ýükünip gördüňmi? Awa. Tak. Bak neden taptım sonra. Qagyzyň aşagyna teňe goýup galam bilen oň suratyny çekdiňmi? Yok. Şundanam. Yok. Okuwçy wagtyny çekmedingmi? Çekmedim. Başka atlar ettik. Yok, ene şunyal qagyz goýýan, aşagyna teňe goýup üstüne çekilýär. Yok, onu çekmedim. Yani şey elin koyup tengen nemedi var yani. Pırlapmy? Şey eline degirip çap var. Awa. Birini allap, soň ökündiňmi? Awa. Qymmat baha satyn alyp, soň ulanmadyk zadyň barmy? Awa. Näme zat ol? Sagat. Sagat. Ýerden turup, duýuljak ýaryň sowjak suwuny içmek halaýanmy? Ya. İçen mi? Evet, ha. Dograma galyp gördüňmi? Doğrama ken. Aha. Uklap yatan adamy gorkudyp durdyňmy? Ay bol bir kerek. Häsiýeti agyr, ownukçul, ýöne biýalaç dost bolan adamyň barmy? Bar. Şu adam bar. Şu an bağ mı yani dostlar? Kameradan utanýanmy? Kameradan yok. Hemme soraga dogryny aýdyp jogap berdiňmi? Awa. Berekellah. Ceyhun. 2011-nji ýylda bir waka boldy. Ýene okap bereýin. 2011-nji ýylda Emma Davidson şulay alçy. Atla veren maşgala görünmeyen karsina oylap tapdy. We oňa arasy howayan Fresh Air dip at berdi. Ol portret üçin 10.000 Amerikan dollary baha ketdi we bu satyldy. Kemal Khan yani. Şol muzeýiň içinde bir aýlanyp ýören ýanky auksiona gatnaşýanyň bir ally. Bu oylap tapyş üçin administrasiýa muzeýiň bir ganatyny şol at bilen atdandyrmaga söz berdi. Ine de şol kartinaň turady. Diwardan adaty ramka asylgydyr. İçinde hiç stat ýok. Ine bir aýal geldi muzeýe. Ya sözüň ölen bagşy bol ya son aýtjakmy? Aýdy. Şunu hiç manitini düşünemok men şunu. Şonça pul berýärler. Näme? Ine men şonu aýtjak. Şol aýal muzeýe barýa. Diwaryň ýüzüne ine şu portreti görkezýär. Şonuň içinde hiç stat ýok, ýani kartı. Adyna Fresh Air diýip atdapka arasda howadýar. Şoň bakasam $10.000. Muny satyn alýarlar. Muňa gaty bir ullukan şans berilýär. Ondan bundan soraýarlar. Näme üçin gelip şunu şey etdiň? Näme üçin satyn aldy? Sebäbi bu stili birinji men oýlap tapdym diýär. Indi men muny görkezmek bilen hemä bir gyzykly fakt tökmüne saňa bir görkezesim geldi. Hemem şoňa degişli mesele. Ene görýärm şulay ýalar şu zeran maşgala näkil şans duşupdyr. Aýdaly bir gudrat bilen. Awa. Bir gudrat bilen sen ýanyňa 10 ýaşlyja Jeyhun Atajykow geldi. Ol sen çağalyk döwrüň. Awa. Gödüň geldi. Awa. Awa. Sen şoňa Jeyhun haýsy şanslar ýitirmedi ýerdiň. Durmuşyňda belki sende şeýle bir şanslar bolandyr, sen hem ony ýitirensiň. Awa. Sen şo Jeyhun Atajyga inim, ine saňa şeýle şans geler, plan wagt. Şonu sypdyraýmagyny nämeler maslahat bererdin? Özüm şu etmedik son ökününü zatlan bolýar. Awa. Durmuşda ýalta bolmaly. Iň esasy. Şo ýaltalyk söylemen ýaman kän zat ýitirdim. Yani bilýän her şanslar boldy. 2013-de gow şansym boldy. 2009-da gow şansym boldy. Belki giň şeýnak aýdyp berersiň. Misal üçin öň Nurana studiýa wady. Awa. Nurana studiýa wady. Şo taýda biz işlädik. 2007'den уже başladık. Azap Dönmezov, Arsi, aydınçılar var. Şolar var. Şo taýda emmem. Akşam ahrana bolýardy, gündüz gruşuk bolýardy. Aydınçylaryň klibinala. No şonu 2009'da bir gow aydınçy bilen duet etmek nesfer etdi maňa. 2009'da. Şo. Ondan öňem 2007'de bir aydym ýöredi. Garaşan saňa men garaşan. Kän adam halat şol aydym. Şo döwür o wagt ne? Ken çağı, ken düşünüp bolana. Ana şonu bir işlemedim, ýaltandym. 2009'da bir gow aýdymçylaryň berilen duet etdim. Ondan soň
halk nemedi gurada, olun işlemedim. Biyene yaltan. Ýöne deň duşdum işsedi şo wagt. Şolar uje atdyl o aýdymçylar tuwalamy. Diyecek bolýam ana şonu ýaltan soň okuw gitmeli boldum. Ha. Okuw gitmeli boldum şey galy. Wopşym aýdanda jemläňde şo ýaltalyk men esasy men galyň edil ýalňy set wagtyny öýlendim. Hudaýa şükür bu 3 tan çağamma. Tuwalam. O zatlar o bir şon niye bilemezim başka. Yaltanmazgy. Esa yaltanma diňe öňe diýe. Diňe öňe gün. Diňe öňe işlemeli. 2009-njy ýyla bararsyň şoňa garanda da typdyraýmagan şo şansy diýmeli. Elingdäki mysal üçin ay şunyma baray zat diýip ýaşamalylar. Ha. Şu günüm gowy ay ertir näme derin bawarlayıp başga zatlara uýman. Ýa-ni işiň daşyndan başga da hezirlikler kän ha. Şol zatlara uýmanmalylar. Oňa da wagt tapmaly mysal üçin hepde de bir gün bar ýa. 10 günden bir galan wagt diňe şu işe sarf etmeli. Diňe işe sarf etmeli. Iş diýip öýme meýatdan çykarmalylar ýa-ni. İşe köpürek ünsün bermeli. Soň ökünýän men ýaman kän wagtymy ýylymy gidirdim dä şol zatlar üçin. Yani o da nesibeler her kimin nesibe. Yani nesibe diýen oturmalylar köpürek işlemeli diýjek bolýan. Ben esas itiran. Ýa-ni şo diýende Şährwatan gelmameda diýip bir goş ahyrymyz bar. Şoň bir goşgusyna neşeýle fetir bar. Bir fetir ine geçip barýan 2-3-de ömrü biwç pursatlara çüýledim. Hem ýaşlygyma alar wagtyn köçede maňa salan aly hafa beýledim diýär. 2-3 diýmegän näme 25 ýaş, 26-27 ýaşdyr. Geçip barýan 2-3 ömrümi biwç pursatlara çüýläp goýberdim diýär. Ýaşlyk maňa hemişe berler öýtdim ýöne berilmeýän eken ýa. 21 ýaşdan 21 ýaşymda öýlendim men 2010 ýylda. Ýyr öýlendiň. 21 ýaşdan 28 diýip alaýyn. 28-29 şonça näçe ýyl bar. 8-9 ýylymy bilerek geçirdim men. O işlemeli wagtym. Düşündüm. Ýylda bir klip işläp ýitip. Ondan otaýda gidýän welayatlara. Ondan deň duşuňa toýa bar ýa, oňa bar ýa, tutýarlar bolýar. Köçede aýlananda ana plan zat diýerler ha. Gaptalanda deň duşuňa özüň bilen deň işläp. Ýöne sana diýen ýok. Seni özüň tanatjak bolsaň senem aýdymçym diýär şo ahyrda ýa. Adagyna aýdymçy. Senem aýdymçym zat diýerler onuň. Senem ay onuň ana plan aýdym. Mara hey näme gitdiň ay zat diýip soraýarlar. Aşy agyrana men şo zatlar maňa ýaman agyr diýdi. Şoň üçin 28'den soň gowy işimi ünslerip şu ýyla geçip Hudaýa şükür şu ýyl köp ýerde tanalýanam, köp ýerde diýerlerim toý toňdan latdan belli bolýar. Soňky işlerden bildirýär ha, gönü bildirýär. Indi biziň gepleşigimizde intellektual sahypa bar, Jeyhun. İlk bilen taňa bir düşündirýin. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň içinde redaksiýamyzda ene Dewran agamyzyň kitaphanasy bar. 700den owra kitap bar. Özüň kitaby okaýan gelen wagty ýa dinleýijileň, tomoşaçylaryň kitaby okaýan gelen wagty gatar kyn gelýär. Dünýä edebiýatyndan, hukuk, biznes, psihologiýa babatda türkmen edebiýatyndan arkaýyn kitaplar okaýan. Annemere de raýdaýman. Annemere gönýerelýärmi? Öňe mäýip pestin okana. Ay gelsin näme? Hemişe gapymy da açygan etibedenden. Indi biz sana Atawatan Türkmenistanyň kitaphanasyndan 3 tane kitap taýýarladyk. Ine Jeyhun. Indi häzir sen bilen şeýlerek bir hereket edýär. Sahypanyň maksady kitap okumakdan diňe peýda gelýändigini aňlatmak. Tomoşaçynyň aňyna ine şonu ýetirmek. Senin faýlaja kitabyň birinji sahypasynda bir nomer bar. Sen haýyp kitap faýlasaň şo nomer boýunça inde kitaby okap başlamakdan agdyňy tüýjüdýän ýa-da bir gowja sowga dalýan. Ine iň soňky sahypasynda dünýä meşhur adamlaryň aýdan bir sözi ýa-da bir frazasy bar. Ikimiz şo boýunça gürleşýär. Ilki bir kitap faýlasaň Jeyhun haýyp kitapdan görüňe kitap audio. Birinçisi Robert Kiyosakiň kitaby. Türkmen diline baý kaka, garyp kaka diýilýär. Ikincisi Startup, bulan bir gowy kitaplaryň biri. Düşün we zengin ol, oku we baýa. Ay şunu alaýyn. Gözüň astrak görnýän şol ýa-ni. Al. İçinde näçelik nomer bar şoň? 3. Üçlük bar bolsa netiýenden ne gol aljak şokolad içdi. Ona näder netiýeden öýýärde çaňyşyklan bilen. Indi iň soňky sahypasyny açyp görseň, şoň içinde bir ýazgy bardyr. Han bir okap beren näme diýär aýda? Han päwän okap çyk beren. Ferhat. Eýleme. Haýfy uçdur. Ha, makul pikir.
Bu Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň internet sahypasynda makul pikir atly bölüm bar. İçinde dünýä meşhur adamlar paylaşan sitatalar var. Şul adamy Jack Ma ýalar Alibabanyň AliExpress'in esaslanarçysy ine şeýle diýär. 20 ýaşa çenli gowy okuwçy ýa-da talip bol. 20-30 ýaş aralygynda gowy bir lider ýerlen ulu bir kompaniýa işe girin. 30-40 ýaşynda özüň üçin işler. 40-50 ýaşynda aralygynda ýa-da 40-50 ýaş aralygynda haýpy işde gowy bolsaňyz şol işe özüňi ber. 50-60 ýaşda ýaş oglanyňlar üçin işleň we olara maýa goýun, investisiýa goýun diýä. 60-dan soň özüňize wagt aýryň. Indi sen şu wagt näçe ýaşynda? Men 32 ýaşam. 32 ýaşamaly. Diýmek, özüň üçin işleň diýä. Sen şu wagt özüň üçin işleň, edil ýan gaýdanyňda gawat gelýärşi. Diýmek sen üstünlük kazanjan alamaty. Amma ondan öň 20-30 ýaş aralygynda gowy bir lider ýerlen we ulu kompaniýa işe girin diýä. Sen şu ýaş aralygynda kimi özüňe nusgalyk adam hatap etdiň? Öz ugurumdan. Öz ugurumdan. Elbetde öz ugurumdan. Näli düşündirsem kam? 20-30 aralyk dogrymy? Hawa. Geçen bir ýylyň dowamynda umumyň şu ýaşa çenli diýip alaýaly. Nuni nusgalyk edip edil plany, nusgalyk edenme ýok ýöne. Öl aýdymçylarymyz bar, zat bar şolar, daşary ýurda aýdymçylar bar, synap, öwrenmeli zatlar nusgalyk etdim. Hawa. Ýöne 2-3 ýyl bäri şu 30 ýaşama kam Türkmen bir aýdymçymyz bar, Hemra Recep, Nuri Recep. O şoň aýdymlan öňüm dinleýän. Hawa. Ýöne men temperim gawat şoňa. Onuň köp kişi Kanada meňle diýýär, men ol meňlejem bolman badyr plança prosent ýöne öz sesim meňleş. Düşündüm. Temperim meňleşirek görýän, ondan köp kişi meňleş diýär. Şoň kyýaly derejeler, zatlary men gowurýan, gowy ýol alyp barýar, gowy aýdymlar çykarýar. Şoňa meňleşek boldum. Aýdym tarapdan. Düşündüm. İnşallah näme gowy inniki bir tep gitleňe begenmegem hemmemize netip etdim, netip edenden bir gowy ýaş oglanyň ýerlerden gaýtşýaly plança ýaşdan soň ýaşlar üçin maýa goýun diýä. Ýaşlara nusga bolup ýaşamak netip etdim. İnşallah. Nahar hakda gurlaşýarlar Jaýhun ikime. Nahar hakda. Sen aslında bişirmeň tarapdarymy ýa iýmeň tarapdary? Bişirme gyzykly bar ýa. Aha. Käwa öýdäkä ýetirem. O keypim gowy bolsa, işim ady bolsa özüm bişirem. Iň gowy şirýan naharyň haýsy? Şu wagtda çenni iň gowy bişirem naharym. Palawam erbet bişirem, ejem daha var ýa, daşda var ilk görem. Boş gowunum için o erkim o çağatsa, o wadi ýalar. Düşün. Iýmen halyan naharyň haýsy? Men suğrak qatlary şu wagt. Şu ýaşda 1 kilo suğrak qatlar gowy bar. Şor bolýa, borş bolýa. Şol agyr naharlar käm ýemem. Düşündüm. Ýesmem melip baran okän. Iň halayan naharyň palaw diýdiň, bişirmän halayan. Ýa-ni söhbet Kasym bilen birgedek palaw bişirdik. Şo ýadyma düşdi şu wagt aýdyp oturýan. Üstüne tuğsyny atandan soň ýa-ni eline çemçe bolýar, agaç çemçe alyp şeýle urup görýän eken. Tong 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 edip ana düýbünden ýa eger şo ýa urangda pala urýan şeý tong tong edip ses çykmasa diýä şoň aşagyna suwadyk diýä eger urangda tong tong etse diýä bollu üstüm ýap diýip bolýar diýä taçaklar. Ay gatsyjong el tuolamo. Adam gowy bar bişirme. Aýdandyra gepleşikdir. Hakyky. Kän aýdymçylar ýerler ona. Inne. Jaýhun men şu soragy ýörüýte gepleşiň ahyryna goýdum. Ýörüýte gepleşiň ahyryna goýdum. Essenlik adamyň durmuşyna şeýle bir adam geçýär, oň durmuşyna täsir eden adamlar bolýar. Senin işiňde ýa maşgalaňda ýa durmuşyňda tapawut ýok. Sana diňe öňe gitmäni iterge beren adam badyr. Hökman badyr. Ya maşgalaňda bolup biler, ya ýanky kärdeşleň içinde Jaýhun diňe öňe Jaýhun plan. Senin durmuşyňa täsir eden adamlar barmy? Men adam diýemok, adamlar topar barmy? We sen kime minnetdarlyk bildirmek isleýän? Şunki ýeten basganjagyň üçin. Aslında
Dogrymy aýdaýyn, men dogrymy aýtsam neme? Bir durmuşymda bir şunymy gollap nemeden adama edil ýok. Sen men özüm algap zat etnemetdim. Sen köp kişi oňlamaýardy. Iň merkisi öýmüzäkler ejem kakamyň özi aýdym soran açyk ýaragsyzrak bolanna, ýaragsyz ondan 50 on menim ýeke çaga. Ondan kän hiç kimem nemetmedi, özüm algaýadym. Bady gitdiýenler ýöne edil kömek edip biteren mena ýok. Ýöne ýekeje adamma olam kömek eden şol bolmadyk bolsa mysal üçin moşt men şol döwür taşlarym we kyn ýagdaý geçirdim de ýaman. We hem giýje ahrana bolýar mota hem gruşyk maňa düşýän adam me otaýda edil bir üýtgüş kömek edip barýan. Bar diýerler ýöne eden ok bar wagt bilen köpünden. Ýöne şu şartly tanýan klipçi. Şartly topyp. O şol olan mara maňa durma, daga işle men özüm bulardan gizläp edip beren klibiňi diýip şo döwüren şu adam edip ber şol bolan. Şu adam edýär işle men özüm ýalty bolsam käwat. Şu aram owda bolan käwat olanykda bolýar, gepin terrak. Şonno da şol bolan aý şoň bilen neme? Ýa-da moň daş döwür aýdym çykän. Awa. Ýöne şonno da bar ha şol bolan işle diýip maňa ýöne edip berýär klip. Şol bolan ma diýiljek. Ýöne aýdymçylardan edil olar ýaly nemetmese-de birazajyk nemeden oglanlar bar. Ýardam eden elmizden oglanlar. Elmizdenler bolýar. Türkmenistan halk artisti Paraha Damanlar diýip. Parahda. Awa Türkmenova açylaýan döwri şo sewdum diýip aýdym mertdi bayram tagynyň aýdymy. Şonu jim me aýtşyny lat diýip şo kömek eden başga da oglanlar bar. Bir kuşan oglanlar. Gatnaşyňyz udagyndan bolsun. Sawol. Ýan haýtşym ýaly bir gowy işler bilen bebegenler turup. Şoň bilen Jeyhun gepleşige bir ýuwaş-ýuwaşdan jemlemene wagt boldy diýip hasap edýär. Goý seni golloýanlaň, seni dinleýänlaň jany sag bolsun, ýakynlaň jany sag bolsun. İnşallah netibeden ýan haýtşymyz ýaly golaýda şahir paýyna munasip boldun. Inniki üstünlikli adamlaryňa şaýat bolup bir şeýdi. Jeyhun owa golaýda plan baýrak aldyň diýip bir soraw jogap alşmak şeýdi. Gülçüp degişip oturmak bilede netibet. Sawol, minnettar. Gepleşiň ahyryna biz redaksiýamyzyň adyndan Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň adyndan bir kiçijek ýadygarlyk öýde diwanlygyna goýup çykan netip bolsa baglanjyklary berersiň. Gary berse-de Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň adyndan ýurdumyzdaky iň professionallyň bir hasaplanýan Makul Hyzmat Terjime Merkezi içinde gaçy gowtaglar bar. Etiyetsin. Sawol, minnettar. Makul Hyzmatda işlerine üstünlikler, ulul üstünlikler ardy. Minnettar. Gepleşiň ahyryna Jeyhun. Ýöne neme? Näçe wagtdan ýene çağırýarmyň? Çağırar. Netip boldy inşallah. Gepleşiň ahyryna tamaşaçylaryňa, dinleýijilerine, ýakynlaryňa diýmek isleýän zatlaryň bolsa, ene kamera başsyna. İlk bilene Perwanjan sawol gepleşge çağıran üçin köp minnettar. Birazgam bolsa bir özüň has, bir näme diýilýär. Şu gepleşge çağıran bolsaňyz özüm birazajyk bir degerli diýip hasap edýär. Elbetde. Awa dinleýijilerime jan saglyk arzu edýän, men dinleýänler üçin köp sawol, taňry alkasym, awa işlerine olan üstünlik täzeliklere garaşyň menden gow täzelikler, öňde soňda görmedik täzelikler nesip bolsa ýakyn wagtda ýetirmekçi. Hem halkaýdyň dinleýijilerime estrada dinle täze klipler, täze zatlar ýetirer nesip bolsa dinlemene. Başga da esasy biziň arkadamyz Mehriwan prezidentimiz jan saglyk arzu edýän Mehriwan prezidentimiziň edip arkadamyzyň jan sag bolsun, başy dik bolsun. Bundan beýle edýän işlerine ulul rowaşlar arzu edýän şular ýaly bize gowy mümkinçilikler döret bu şahir paýlarynda etdir. Köp sag bolsun maýdan arkadamyzyň jan sag bolsun. Elbetde. Şonuň bilen hem gepleşige jemleýät ýuwaş-ýuwaşdan işinde üstünlik, maşgalaňda agzy berilip iň süýjard bolar. Sag ol. Mehriwan tamaşaçylar, ine şoň bilen Atawatan TV YouTube kanalyna Atawatan ýyllar gepleşiginiň ýeni bir sany jemleýät. Bizden daşlaşmaň, nesip bolsa, göni bir hepdeden siz bilen edil şu kanalda diýdarlaşýar, şeýle ajap günlerde, gowy günlerde diýdarlaşmak. Abi orada daşla däl. Inni kepden başynda diýdarlaşmak hem mende netip etsin. Siz bilen Perwan Muhyip. Hoş, sag bolun.